Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan TV'de faýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 27-nji dekabryna gysanynda Türkmenistanyň we Türksoýyň wekilleriniň arasynda online duruşyk geçirildi. Dragon Oil kompaniýasy Aşgabatda täze edara binasyny açdy. Ronaldo jemgyýetçilik torlarynyň iň meşhury Türkmen halkynyň milli lideri Haluk Bayraktary kabul etdi ýaly habarlary size ýetirýär. Hormatly tomoşaçylarymyz, gelingini bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolalyň. Türkmenistanyň we Türksoýyň wekilleriniň arasynda online duruşyk geçirildi. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň elçixanasynyň guramagyna ýurdumyzyň ministrlikleriniň we pudoklaýyn dolandyrış edaralarynyň wekilleriniň hemde Türkiýe medeniýetiniň halkary guramasynyň wekilleriniň arasynda video aragatnaşyk bolgan markaly duruşyk geçirildi. Duruşygyň dowamynda Türkmenistan bilen Türksoýyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy aranyp maslahatlaşyldy. Hemde 2024-nji ýylda amala aşyryljak hyzmatdaşlygyň uğurlary kefitlenildi. Şeýle hem geljekki ýylyň dowamynda möhüm senelere bagyşlanyp geçiriljek bilelikdäki çäreleriň 2024-nji ýyly Türkiýe dünýäsiniň beýik şahyry we akıllary Mahtumoly Pragynyň ýyly diýip eglan edilmegi. Şol sany Günnäwryň beýik nüfuwy şahyry Mahtumoly Pragynyň doglan gününiň 3-nji ýyllygyna bagyşlanan bilelikdäki çäreleriň toplumynyň geçirilmegi hemde gadymy türkmen şäheri änewi Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip eglan edilmegi boýunça meseleleri boýunça pikir alışyldy. Bulardan başga da duruşykda medeniýet we sungat uğurlarda bilelikdäki çäreleri geçirmek we özara tejribe alşmak babatda gatnaşyklary mundan beýlekde ösürmek üçin amatly mümkinçilikleriň bardygyny noktady. Dragon Oil kompaniýasy Aşgabatda täze edara binasyny açdy. Birleşen Arap Emirlikläriniň Dragon Oil kompaniýasy Aşgabatda täze edara binasyny açdy. Bu barada Birleşen Arap Emirlikläriniň Türkmenistandaky elçixanasynyň jemgyýetçilik toruna habar berilýär. Açılış davrasyna Arap kompaniýasynyň ýerine ýetirji direktori Ali Rashid Al-Jarban we Türkmen Newit döwlet konserniniň başlygy Guwanç Agajanow gatnaşdy. Türkmenistanyň öňden gelýän esasy hyzmatdaş kompaniýalarynyň biri bolan Dragon Oil kompaniýasy Türkmenistana önüm paýlaşmak şertnamasy esasynda iş alyp barýar. Kompaniýa Hazar deňizindäki çeleken şertnamalaryny çägi özleşdirmek işlerine gatnaşýar. Dragon Oil kompaniýasynyň esasy işi jeytun we jygal we newit känlerini işläp taýýarlamakda ýürütilen. Kompaniýa 2000-nji ýylyň maý aýyndan beri iş alyp barýar. Geçen döwürde operatoriň maýa goýumlary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $8 milliard dolaryndan gowrak boldy. Ronaldo jemgyýetçilik torlarynyň iň meşhury Facebook, Instagram jemgyýetçilik torlaryna iň meşhurlaryň hataryna girýän dünýä belli futbolçylary iwerleýänläriniň sany gün-günden köpeýýär. Portugaliýaly ýyldız Cristiano Ronaldo ýaşyl meýdançada görkezýän üstünliklerini jemgyýetçilik toruna hem dowam etdirýär. Manchester United, Real Madrid we Juventus ýaly Ýewropanyň öňde barjy klublaryna oýnanan soň karýerasyny Saud Arabistany gönükdiren 38 ýaşly Ronaldo Saud ligasyna 17 oýnanda 19 gol geçirip iň köp gol geçiren futbolçylaryň sanawyna birinji oruna barýar. Jemgyýetçilik torlarynyň hem iň halanýan şahsiýetleriniň biri bolan Ronaldo 3 jemgyýetçilik platformasyndaky iwerleýjileriniň sanyny 893,5 milliona ýetirdi. Portugaliýaly ýyllygyň Instagramda 615 million iwerleýçisi, Facebook'ta 168 milyon iwerleýçisi bar. Instagram ve Facebook'ta iň köp halanýan meşhurlaryň sanawyna birinji oruna duran Portugaliýaly futbolçy Twitter'da 4-nji ýerde durýar. 2022-nji ýylda geçiren futbol boýunça dünýä çempionatyna 36 ýyldan soň Argentinany çempion eden hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Inter Miami toparyna çykyş edýän Lionel Messi'niň soňky döwürde jan köýerleriniň sany artdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna futbola bolan gyzyklanmanyň hasy artmagyna goşan Messi'niň Instagramda 496 milyon, Facebook'ta 116 milyon iwerleýçisi var. Argentinaly ýyllygyň Twitter hasaby ýok. Ronaldo we Messi'den soň Saud Arabistanyň Al Hilal toparyna futbol karýerasyny dowam etdirýän Braziliýaly Neymar sosial ulgamlarda iň meşhur oýunçy hökmünde tapawutlanýar. 31 ýaşly Braziliýaly ýyllygyň 3 platformada jemi 372 milyon iwerleýçisi var. Türkmen halkynyň milli lideri Haluk Bayraktary kabul etdi. Şugun Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurbanyňly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň Baykar Makina Sanayi we Ticaret kompaniýasynyň baş müdiri Haluk Bayraktary kabul etdi.
Vatan habarlar gepleşiginde bellenip geçirilýärli Türkmen halkynyň milli lideri bilen türk işewerleriniň arasynda geçirilen duşlukda iki taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklary şolfanda gorunmak uğru boýunça gatnaşyklary barada pikir alşyldy. Şeýlekem duşlugyň başynda bir näçe ulalaşyklar gabanyldy. Duşlukdan soňra habarçylara berilen beýanatda Haluk Bayraktar Türkmenistana ilkinji gezek gelýänligini bellep, gorunmak ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek mümkinçilikleri boýunça pikir alşandyklaryny belledi. Türkiye soňky ýyllarda gorunmak ulgamyna uly ösüşlere eýe bolýar. Bu wagtda toplan tejribemizi Türkmenistanyň hemde gorunmak ulgamyny ornaşdyrmak maksat edinýär diýip Haluk Bayraktar bellädi. Haluk Bayraktar özleriniň täze döwrüp önümlerini ata watanymyza görýändiklerini ören şatdygyny aýtdy. Ol öz kampaniýasynyň Türkmenistanyň gorunmak kuwadyny artdyrmaga we özara bähbetli hyzmatdaşlyga taýýardyklaryny ma'lum etdi. Bundan başga da fenagat ve teknologiya wagtda hyzmatdaşlyk mümkinçilikleriniň aranlyp maslahatlaşmalygyny aýtdy. Ma'lum bolýarly Bayraktar TBK kysymly söwüşçän uçarmansyz uçarlaryň Türkmenistanyň harby ýürüýüşlere gatnaşdyrylandygyny bellemek gerek. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem saýtymyzdan Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň prezidentini täze kitap bilen gutlady. Arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bagyşlanan halkara forum geçirilýär. Türkmenistan bilen Täjikistan bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk eder. Dünýäniň iň gymmat futbolçylary Bellingham, Holland, Mbappe ýaly başga da köp sany habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atawatan Türkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sany görüşýänçe hoş, sag bolun.